Senagat Texnologiyaları Açık Görünüşlü Paýdarlar Jemgyýeti Guruluşyk we senagat pudogyna dünýä tehnologiýasynyň iň soňky gazanan kämil tehnologiýasyna eýe boldy. Bu enjamlaryň öňürýän kompozit görünüşli aýny süýümli armaturlary demirden 9 esse yeňil. Berkligi nähil diýäňizmi? Demirden 2,5 esse berk. Demir, beton, elektrik sütülleri üçin armatur gerekmi? Anha kämil, iň ygtybarly täze önüm. Kompozit görünüşini öňürleýän täze önümler diňe bular däl. Aýny önümlerini gaýtadan işleýän bu enjamda aýny süýümli kompozit torlar, dörtburç şekilli we başga-da dürli görünüşde kompozit armaturlar öňdürilýär. Bu täze tehnologiýa erkedýän türkmen hünärmenler, daşary ýurtda tejribeli hünärmenler tarapyndan ýörüýte geçirilýän okuw sapaklary bilen öz hünär başarnyklaryny artdyrýarlar. Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk Önümçiligi ministrliginiň beledäki Senagat Texnologiýalary Açyk Görünüşli Paýdarlar Jemgyýeti anan bildirmegiň anyk sanykdy. Tehnologiýalary Açyk Görünüşli Paýdarlar Jemgyýetiniň hünärmeni häzir özüniň öňürýän önümleri dogrusyna, berkligi dogrusyna we nirelerde ulanyp bolýar, şol esasda bir önümlerinizi mümkin bolsa açyk we has düşünikli görünüşde ileşirmede görünmekden. Jennetinde bu görýän önümimiz aýny süýümden kompozit armaturanyň etre görünüşi bolup durýar. Bu etre görünüşi esasan guruluşykda ýanky binalaryň kolonlaryny şeýle-de binalarda köpürleriň esas kolonlaryna ulanylýan önüm bolup durýar. Munyň esas maksady kolonlarda ýanky çüýremezlik, suwa çydamlylygy, şeýle-de ýyllar dowamında ulanmana ukyply önümden biri bolup durýar. Ine cennet bärde bolsa ýanky önümimiziň ýene bir prosesi. Bärde ýanky taýyn önümler ýörüýte armaturlary bilen birikdirilip, ondan soňra daşyna galyp tutulup betona taýar görünüşine bolup durýar. Bärde bu önümimiz esasy demir ýollarda da ulanylýar. Şeýle-de köpürlerde, deňiz ýollaryna da ulanylýar. Başga-da bir näçe ýerlerde ulanmanyň mümkinçiligi bar. Bunyň esas aýratynlyklary demir armatura garagynda 9 esse yeňil bolup durýar. Şeýle-de bu hiç hilip koslamaýar. Hem 2,5 esse çydamly. Möhletini alymlaryň berişlik möhleti 100 ýyllyk möhlet berýärler. Barlardan geçirip gördünüzmü? Barlardan alımlar geçiripdir. Onu biz Senagat Texnologiýalary Açyk Görünüşli Paýdarlar Jemgyýetine alyp barýan işleri sirlik arzu edýär. Yakın wagtda Senagat Texnologiýalary Açyk Görünüşli Paýdarlar Jemgyýetine öz kampaniýamyzyň öňdüren tehnologiýanyň iň soňky gazananlary bolan kompozit materiallar öňdürýän döwrewat enjam ornaşdyrdyk. Salam. Biziň kampaniýamyzyň Senagat Texnologiýalary Açyk Görünüşli Paýdarlar Jemgyýetiniň binasynda gurulan enjamlarymyz aýnany gaýtadan işleýär. Bu aýnalaryň berkligi demirden 2,5 esse güýçli. Agram bolsa demirden 9 esse yeňil. Bu enjam aýny süýümli kompozit armatury, aýny süýümli kompozit torlary, şeýle hem aýny süýümli kompozit armaturasyny dörtburç görünüşde öňdürmäge ukyply. Biz diňe önüm satmaýar. Biz çözgüt küdürleýär. Taslama, önümçülük we hyzmat diňe biz bilen.